Belki köp adam bu betbaçylykdan habarsız galan bolup biler. Emma bu waka 8 adamyň janyny alypdy. Gürrüň Osman Gazi ýatagynda çykan ýangyn barada aýdýar. Bu aýylganç hadisadan diri galan we şöyle ýalgyny söndürmäge gatnaşan şaýat aradan 19 ýyl geçenden soň gürrüň berýär. Şonça wagtdan soň gürrüň bermäge ony iteklen zat bolsa, soňky günlerde Türkmenistanyň tebigi gazy türkmenleriň gündemine çykmagy bolup durýar diýip şaýat gürrüň berýär. 2005-nji ýylda ýol etrawynyň Pendi çölünde ýerleşen Osman Gazi ýatagynyň gaz burulaýjy beketinde dören ýangyny söndürmäge gatnaşdym. Ýangyn dörenden bir näçe gün soň Kanada we Hataýdan ýangyny söndürjü bilermenler gelip, bir näçe gezek ýanyp duran gaz ýatagy söndürmäge synaşdylar. Emma başaryp bilmediler. Ondan soň Ýaponiýadan we beýleki Arap ýurtlaryndan, şolsanda Russiýa Federasiýasyndan ýörüýte ýangyny söndürjü bilermenler gelip, alawlap duran ýangyny söndürmäge synaşdylar. Emma gaýnansak da olaram başaryp bilmediler. Başaryp bilmeýändikleriniň sebäbi bolsa, hutşy ýagdaý üçin gerekli tehnologiýa hiç kimde ýokdy. Sebäbi ýangynyň basyşy ýokardy we beýikligi 400 metr geçýärdi. Bir ýyldan gowrak wagt dowam eden ýangyny söndürmek üçin biziň arkamyzdan gizlin karar alınıpdyr. Ol karara soň düşünüp galdyk. Asyl ýangyn adamlaryň güýji bilen söndürilmeli bolupdyr. Netijede 8 adam şol wakada öldü. Ýene onlarçasy ýaralanyp, aralanda maýyp galanlary hem bar. Halkyň ses habar kanalymyzyň öz başdak elde eden maglumatlar boýunça ýangyny söndürmäge 100 töwere adamyň gatnaşandygy çak edilýär. Bu arada we beýleki bolan zatlar barada resmi taýdan hiç ýyl maglumat paýlaşylmady. Emma şaýadyň aýdan zatlaryndan hem ýola çykyp, 8 adamyň kimler sebäpli ölendigini akyl ýetirmek mümkin boldy. Russiýadan gelen ýörüýte komissiýa ýangyny söndürjek türkmenleriň başyna goýulypdyr. Ýörüýte ýasalan kostyum geýdirilen türkmenler ruslaryň taýýarlan palçygyny oduň gursowyna goýmaly bolupdyr. Palçygy 3 katardan ibaret kompresorly turbalar bilen ýangynyň merkezine çenli gidilip, 15 sagatyň dowamında ýangyny söndürmek başardypdyr. Ýörüýte taýýarlanan kostyumlar öňümizdäki ýangynyň haýwatyna çydamly däl bolup çykdy. Ýangynyň merkezine ýakyn dronlar helak boldular. Hökümet tarapyndan şol ölen kişileriň maşgalalaryna ujypsylja telewizor, sowadyjylar we 2 aýlyk möçberde pul berildi. Başga hiç bir ýeňillik ýa-da kömek berilmedi. Hatta şol ýalgyn söndürilenden soň diýeri galyp yaralananlara hökümet we döwlet tarapyndan ne goşmaça aýlyklar berildi, ne de ýitirilen saglyklarynyň öwedi dolundy. Iň berkisi mutlukmançylyk bejerigi almama kömek berilmedi. Çünki meniňem ýüzlerim, aýaklarym ýanyp, ýangynyň gurumlary demaliş ýollarymy ýapyp, dem almamy kynlaşdyrdy. Indi şu wagt düşünüp galdym. Hakykatda biz ýangyny ruslar üçin söndüripdiris. Ekranlarda aýdylşyna görä biziň gazymyzyň eýesi ruslar ekeni.